2022-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek mövsümi başlandy. Munyň ýa-da Lebap vilayatynyň dolandyrış merkezi Türkmenabad şäheriniň saglyk öýüniň öňünde ýokary okuw jaýlaryna dalaşýarlaryň nowatlary emele geldi. Şol bir wagtda 2 ýyl ara kesmeden soň pandemiýa sebäpli ýatyrylan halkara uçur gatnawlarynyň bölekligini dikeldilmegi bilen şu ýyl daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda bilim almak isleýän ýaşlaryň hem has köpdigi habar berilýär. Türkmenistanda 2022-nji ýylda ýurdun ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmegiň meýilnamalary tasdiklandy. TDH-nyň 11-nji iýulda çap eden habaryna görä prezident Serdar Berdimuhammedow bu baradaky buýruga ministrler kabinetiniň 8-nji iýulda geçirilen mejlisinde gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ýurdun ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmegi 11-nji iýul 26-njy awgust aralygynda guramak hemde giriş synaglaryny vilayet merkezlerinde we Aşgabat şäherinde geçirmek tawşyryldy. Adatlyk radiosynyň Türkmenabatdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä 11-nji iýulda Gurban bayramynyň 3-nji günüdigine garamazdan şäheriň 2-nji saglyk öýünde ýokary okuw jaýlary dalaşýarlar saglyk barlygyndan geçirilip başlandy. Bu dalaşgärler zerur bolan saglyk barlyklaryndan şeýle-de ýürüýte medisina toparynyň barlygyndan geçýärler. Şondan soň saglyk kepilnamasyny alan dalaşgärleriň resmi namalary şäheriň belli orta mekdeplerine kabul edilýär. Dip habarçy aýtdy. Türkmen häkimetleri soňky 2 ýyl bäri näçe adamyň ýokary okuw mekdepleriň talyby boljakdygyny aýdynlaşdyrmaýarlar. 2020-nji ýylda ýurdun ýokary okuw mekdeplerine 14337 student we orta hünär okuw mekdeplerine 9490 okuwçy kabul edilipdi. Habarçylarymyz ýurtda 2 ýyl ara kesmeden soň pandemiýa sebäpli ýatyrylan halkara uçur gatnawlarynyň bölekligini dikeldilmegi bilen şu ýyl daşary döwletleriň ýokary okuw jaýlarynda bilim almak isleýän ýaşlaryň has köpdügini hem habar berýärler. Soňky 2 ýylyň dowamyny mekdebi tamamlan ýaşlar daşary ýurtlara okumaga gidip bilmediler. Ýollaryň bölekliginiň açylmagy bilen şu ýyl daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmen ýaşlarynyň sany has köpeldi. Aşgabatdan Kazana uçup Russiýada bilim almak isleýänleriň sany juda köp. Häzir kimiň bilen gürleşden öz şagytyny ýa jigysyny daşary ýurda okumaga iýermek üçin resmi namalary taýýarlaýanyny aýdýar. Dip Lewaply ýaşaýjylaryň biri muňa ýurdun ýokary okuw jaýlaryna kabul etmek mövsümindäki para berimiň aşy ýokary bolmagynyň esasy sebäp bolýandygyny hem aýdýar. Synçylar we türkmenistanlylar ýurdun ýokary okuw jaýlarynda okumaga isleg bildirýän raýatlardan uly möçörde para talap edilýändigini nygtaýarlar. Muňa garamazdan 2021-nji we 2020-nji ýyllarda habarçylarymyz ýerli ýokary okuw jaýlara okuwa girmäge synanşýan dalaşýarlaryň sanynyň görnetiň artandygyny habar beripdiler. Olar bu ýagdaýy pandemiýa sebäpli ýaşlaryň ýokary okuw üçin daşary ýurtlara sapar etmeginiň öňünde dören päsgelçilikler bilen düşündiripdiler. Galy bersede Lewapdaky habarçymyz 2020-nji ýylyň fevralynda global pandemiýanyň başynda Hytaýda okuyan 1500 çemesi türkmen talybynyň ýurda getirilendigini hem ýatladýar. Onuň sözlerine görä ýurtda uçur gatnawlarynyň bölekligini dikeldilmegi bilen bu talyplar hem ýokary bilimni daşary ýurtlarda dowam etdirmäge çalyşýarlar. Türkmen häkimetleri resmi taýdan açyk yglan edilmeýän çäklendirmelere laýyklykda bu studentlaryň gaýtadan Hytaýa gitmegine we okuwlaryny dowam etdirmegine ruhsat bermeýärler. Şol sebäpli bu studentler başga daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynda bilimini dowam etdirmäge synanşýarlar. Dip ogluny daşary ýurda okumaga iýermek isleýän bir Lewaply ene gurrun berdi. Habarçylarymyz daşary ýurtlarda okumaga isleg bildirýänleriň köpdügi sebäpli olary resmi namalary taýýarlamaga kömek etmegi hödürleýän raýatlaryň peýda bolandygyny hem habar berýärler. Bu raýatlar özleriniň bu hyzmat üçin her dalaşýardan 1000 manat alýarlar. Dalaşýarlar özlerinden sorulýan resmi namalary bu raýatlara tawşyrýarlar. Bu raýatlar bolsa şol resmi namalar esasında daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryndan zerur bolan dokumentleri şol sanda çakylyk hatyny alyp berýärler diýip Lewaply ene gurrun berdi. Türkmen häkimetleri daşary döwletleriň ýokary okuw jaýlarynda okuyan türkmen ýaşlarynyň sany baradaky statistikany mälim etmeýärler. Pandemiýadan ozalky ýyllarda da ýurdun çäginäki ýokary okuw jaýlaryna girip bilmedik ýaşlar daşary döwletleriň esasan hem Türkiýanyň, Russiýanyň, Belarusyň we Ukrainanyň ýokary okuw jaýlarynda bilim almaga meýil edýärdiler. Türkmen talyplary bu döwletleriň bir näçesinde daşary ýurtly studentleriň iň uly bölekleriniň birini emele getirýärler.